Dokuzynjy jelese açyklama tagazasy Dawud ahun Rahmanydan Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim Muhterem musulman doganlarym öz islegimiz boýunça Dawud ahun Rahmanydan gelip ýetdik dokuzynjy jelese. Biziň islegimiz Dawud ahun Rahmanydan şu öz fezaý mejazyda pagş eden gürrüňleri boýunça Islegimiz şol ogul ki, şi gür berýän gürrüňlerini Kurandan hadysdan berşi ýalak, şony Hanefi mezhebiň mu'teber kitaplaryndan falan kitap falan sehfe diýip-de adres bermekden biz islegimiz bolup gelşi. Gynansakda şu wagta çenli diňe bir tarap hem biziň islegimiz bitmän gelýär. Belki geçen jelsede aýtdym-a, bir gürrüňi öwürläp-öwürläp aýtýan ki, ta siz musulman dogan düşüner ýalak, ki men şu forum garşy durasym gelenak. Äwwelinbar şu musulman doganymdan şu gürrüňleri men eşidemde, Bir näçe däne post iberdiler, goşaň aýtýan gürrüňlerini men Hanefi mezhebe tersligini düşünemde, men öňçä şuň özüne deň gurdum. Kim musulman doganym, kim sen men hafyz ýolma, näme işiň bar, sen bir topar gürrüňleri berip dursuň diýdim. We sen bir garşyňa durana wehhabi-de diýip dursuň. Sen gel şu aýtýan gürrüňleri dürbinle gerekýä, ses-sebit etmek gerekýä, özüm men seň üstüňe baraýyn, ýa sen gel, hususy suratynda, öz bilelikde oturyşaýlyň, açylyşaýlyň, elbetde seň bilmeýän zadyň bardyr, men görendirin, Meň bilmeýän zadym bar, sen görünersiň, Hanefi mezhep boýunça inersiň kitap şeý diýýär diýip-de, özüm oturyşyp-da, açylyşyp-da, uly bütin türkmen sähra ahun molla nädip diýýär bir-birini oňuşman ýer diýip bererlikän-da, şeý diýdirmäni, inäleken millete aýtmaly gürrüň bilelikde bir aýdaýyl diýip-de, şu form özüne aýdamda gynansak-da muny kabul etmedi. O belki bar ahym, Ne tenha Dawut ahun Rahmany kabul edenak, köpüsi gynansakda 199-sy şulaň şu gürrüňleri öz aramyzda açyşda, öz aramyzda bir netije etmekde kabul edenaklar. Näme diýip, çünki şol aýdan kepleriniň ýalňyşdygyny bilýärler, şony öwräp almaklyga gynansakda şularda bir ýagdaý tapylman. Dawut ahun Rahmany gynansakda şu wagt çenli ýeke bir muret hem bize aýtýan gürrüňiň mukabylynda meň aýtýan gürrüňim Hanefi mezhebiň kitaby falan kitap, falan sefende bar diýip bize aýdanak. Belki ýakynlykda Ol indi adres bermeklige dursun. Ýakynlykda PUBG-den gürrüň bermekligi bilen şol gürrüňiň ahyrynda men gelaýamma diýip öz ýüreginiň agyralygyny aýdyp, bir topar ahunlardan, bir topar geýim tende geýip berlerden diýip şuňa meňzeş alfazlary aýdyp barahym, maňa bir ulakan-ulakan töhmetleri Hudaý saklasyn şu fezaý mejazyda ýaýratdy goýýar. Ýani men hafyz ýolmak ulakan-ulakan töhmetleri urýar gynansakda. Bir bölek gürrüňinde näme diýip aýtýar? Nauzbilla menä hafyz ýolma ulamalary agzalyga salyp beren adam diýip düşündirýä. Milleti agzalyga salyp beren adam diýip düşündirýä Hudaý saklasyn. Öz aýtýan gürrüň milleti eşdeýli, o men açyklamasyny aýdyp bilen musulman dogan men şundan başga çärem barlyk men näme diýin ahym. Men dogrusy men fakat şi Allah Taalany öwesim gelýär, Resulullah aleyhisselam öwesim gelýär. Jennetden men aýdasym gelýär, jähennemden men aýdasym gelýär. Musulman doganlarymy imana garşy çagyrasym gelýär. Namaza garşy çagyrasym gelýär, Kurana garşy çagyrasym gelýär, hijaba garşy çagyrasym gelýär. Emma şu gözüňe dönen wehhabişynaslar aslan bizi goýan hakda dogrusy mejbur etýärler keplemeklige. Wagty ki saňa gelip iliň arasynda şeý diýip durulsa wada aýtýan kempirçe gulak asyň şu milletler gulak asaýdy. Pygamber jana çagyryp tewessül edip dursa, şolar müşrikdir, şolar butperestdir, şolar şirk bolýar, küfür bolýar diýip däni ulamalar bidat edip ýören alam. Ulamalar däni agzalalyga, milleti agzalalyga, belki dünýe boýunça gurşulyk gezip ýa. Ulamalar däni agzalalyga, milleti agzalalyga, belki dünýe boýunça gurşulyk gezip ýa. Inälikem wada musulman doganym, şuň şu aýdyp duran gürrüňi. Ozam bu gürrüňde bir ýerde galmaýara, millet bütin älem jahana şu gürrüň ýaýragly. Sen ony sen aýtdyň dämi? Dükänede gürrüň edip otyrlar diýýär. Näme, Amanullah hun diýýärler, hä? Ulamalyň arasynda agzalalyk salypdyr. Milletiň agzyna salypdyr, baba, gözüňe döneýin, dokuň açdan habary ýok diýýärleri, şu gürrüňleri kim döretýär, kim başlaýar, şuny bilmeli. Jenaby Dawut Ahun Rahmani, musulman doganym, sen Türkmensähraň agzalalygynyň nirden başlanyny bilmeýän bolmaly. Türkmensähranyň ulamalarynyň agzalalygy, ulamalar agzala bolsa näme bolýar? Millet-de agzala bolýar-da, muşahhas bir gürrüň. Milletiň agzala bolmaklygy meni-sen dünýä gelmezimizden öňçä başlagly bi. 47-nji ýylda başlan zat. Indi häzirkem bolsa şu kitabyň men ýa şu bir kitabyň kopýasyny aldym men. Haýatul Kulub diýen bir kitabyň kopýasy şu. Şu kitap Jynaby Dawudyň Rahmany 47-nji ýylda pagş bolan zat Türkmen sährada. Şuň içinde dogruja Henefi mezhep boýunça dogry ters zatlar bar. Bir topar adamlar şo wagt şuny hulasa bir sürgi bilen mantagada ýaýradypdyrlar. Şola sebäp bolupdyrlar şol wagtda. Talyban 50 ýyl mundan owal bolýar dany. Şol wagtda musulman dogumşylar Türkmen seraň ulamalary şunda ula ýaňky Wehhabi Osmany bolşupdyrlar. Bir-birine gyz bermän şu form ulakan bir garşylyk döräpdir. We bihakda döremelmişik. Şonuň şuň içindäki aýdylýan gürrüňler Hanefi mezhep boýunça Hudaý saklasyn ýagny ýüzde-ýüz ters ýerleri beter kän musulman doganym. Otam sen indi şu gürrüňden habaryň ýok, gelip nauzubilla şol ulakan bir bolan bir bozgunçylygy Hafyz Amanullah hundan oklamakly musulman dogan, muny ulakan bir töhmet, nagadar adamlar-da seň aglamyşlap gürrüň bermekligiňe ynanyp, seň şu aýdan ýalanyňy, uran töhmetiňi agzyndan alyp barahyn dükanlarda gürrüň edip gezip ýörler, ertir kyýamatda sen şuňa nähili jogap bermeli musulman dogan. Otam şu taýda musulman dogan o-da şyň şu aýdyp duran gürrüňi ýüzde-ýüz nahak gürrüň. Türkmensähraň ulamalarynyň agzaly bolmaklygy şondan bäri başlap gürrüň. Häzir gün çenli dowamy bar. Ondan bärde bu taýda ýaňky Nazar ahun Mahyry Galenjik merhum, o aňyrda Abdulkadyr ahun Dagystany merhum, şo geçen zamanlarda, otuz-kyrk ýyl mundan onuň gürrüňi. Kitap ýazyşyp bir-birine garşy durupdyrlar. Biri dogry diýipdir falan zat, biri dogry zat, dogry däl diýipdir musulman doganym. Onsoň şeýle bir töhmet musulman dogan, sen meň üstüme oklamaklygyň. Hä gürrüň-dä bilýäňmi? Aglap du, allap du diýenmiş. Aglap gürrüň berýärler. Aglamyşlap gürrüň berýärler, emma ýüzde-ýüz allap gürrüň berýärler Hudaý saklasyn. Men heýran şulaň nämäň ýyldylygyna. Ondan soň musulman dogana dykgat ediň wede. Ýene wede şu gürrüňleň döremekligine kim sebäp bolugly? Şu fezaý indi ola hop awwala ýaňky aýdan gürrüňim. Ola şo taýdan başlapdyr. Bärden şu bir ulamalaň bir-birine garşy durmaklygyna, biehtirami etmekligine, şu bir fezaý mejazyda bir tamam öýlerde zatlara girmekligine kim sebäp bolugly? Men awwaldan aýdyp berşim baba, arada tapawutyraý ba. Nagdadan oňşulman gezip ýa hop bir bir-biriň edebini, ehtiramyny, sylagyny, hormatyny saklap keplämalla. Wagty siz agzyňyzda bolumsyz bolar-bolmaz kepler alýarsyňyz, biz-de mejbur bolup dogrusu näme edýäris? Garşy bolma bolýas ýene Hudaý saklasyn. Dykgat ediň musulman doganlarda, 99% şu türkmensähra il arasynda, ahun mollalaryň arasynda agzalalyga bolan şügri, şuň güýçlenmekligine sebäp bolýan kim? Şu wehhabişynaslaryň özleri. Ez jümle Dawut ahun Rahmany. Seni musulman doganyň gelip wagtyka şu ýalanlary orta oklaýarsyň, o milletiň agyzy ala bolsa, owalky ýaňy aýtdym, owal başda boldy ki, öňküden beterleýär-da. Wagtyka sen ýalandan gelip Amanallahun bilmeýän manasyny Hudaýdan gelen çagyrýarlar muşrik diýip aýtýar, butperest diýip aýtýar sen aldaýarsyň, milletiň agzalalygynyň güýçli boljagy, muňa ýa güýçlenjegine muňa musulman hiç bir şek ýok. Diňe bu-da däl ahym. Kime gerek bolsa men sesini ibereýin. Ine-ine ussady muhterem Al-Haj Ahmad ahun Gurbanpur tagsyrlary. Tagryban iki ýyldan munda ol. Meň öz hakymda fezaýy mejazyda ses ýaýratýa. Adym-da tutýa. Adyň tutany näparyny tutýa? Molla-da diýenak. Ahun-da diýenak. Hafyz-da diýenak. Men hiç haýyna ehtiýajym ýok. Millet maňa diýsin ýa diýmesin. Ýöne şuny aýtjak bolýan. Şijre öz garşyndaky duranlara şular ehtiram gaýyl-dä. Edepden, ehtiramdan şular gynansak-da şu mesaýylarda gaty öz göwrelerini çekigili. Näme diýýär? Amanlyk bererler diýýär. O diýýär, gümrahyň diýýär, çakylykçysy diýýär. Akydasy dogry däl oň diýýär. Biz öýüň içinde gezip ýat diýýär. Biz bilýäs bu adamyň näpol iş edip bererlerini diýýär. O tarapdan Hudaý saklasyn, ýehudi diýmesi bar. Serahatyn adam tutýar. Ýehudi diýýär Hudaý saklasyn. Jasus diýýär, döwletiň adamsy diýýär. We şoňa meňzeş bar Hudaý saklasyn Rahym, ýani emr edilipdir muňa diýýär. Ýogsam bu zady aýdyp başarjak ýa Rahym o diýýär Hudaý saklasyn. Oňa görä sen dykgat et o-da, wagtyka şular şu zatlary ýaýratýarlar. Bütin älem-jahanda. Biz-de bu taýda bulaň atlaryny ussatsyz tutamzak. Älhassyz tutamzak. Tagsyrsyz tutamzak. Muhteremsiz tutamzak. Bula bolýarlar ak ýoluň eýesi, Buhara şerifiň ýoly, aňrybaş edep-ehtiramly şu forum milleti agzybirlige getirjek bolup beren bolýarlar, ulamalaryň agzyny bir etjek bolup beren bolýarlar. Biz-de bu tarapdan keplämizde, hormatly Elhaj Ahmad ahun Gurbanpur tagsyryny kepleýäs, biz o diýilýär, falan bilmeýän, biedep, edebi raýat edenak bilmeýän agzaga saljak bolýar. Musulman dogan siz özüňiz gyzawet ediňler. O tarapdan gözüne döneýin, başyna döneýin, täjine döneýin. Ussady muhterem Elhaj ýaňky Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyry tana. Babar et, agyzlaryna bir kepler alýarlar. Baba, Biz-de sizi bilen marah nagdaryny kabul edemzak, emma biz sizi biehtirami suratynda ýatlamzak. Hatda şu suraň başynda, hatda şu şägirtler-de agyzlaryna ajy kep alsa, Häýt, beý diýme, tagsyrsyz adyny tutma, ehtiramsyz adyny tutma diýip tabşyrýardy şolara. Babajan bir o ahunçylykda, o-da Garabulaň ahunçylygynda. Bu tebligi söräp ýörenler, tagwa süräp ýörenler, hop biz-de tebligiň adamsy-da. Men bir ýyl o Pakistan bilen gabat aýlanyp geldim jemaat tebligiň aňyrsy bärsini görüp gaýtdyk şula. Dogry Henefi mezhepligine görä biz düşünip gaýtdyk. Biziň ussatlaryň hemmejik tebligi. Şu bütin milletiň arasynda näçe müň neferiň arasynda gelýär bara hem tebligi süräp ýörenler bula dini satan, mezhebi satan, türkmeniň bara hem bäşöýün bara jykjak bolup ýören adam şu suratyny bir kepleri agzyna alýar Hudaýdakyn kim eşitjek bolsa men ibereýin men Ýalan bergim ýok musulman dogan. Şu aýdylan gürrüň, şulaň öz aýtýan zatlary musulman dogan şular. Osam şular şu suratynda biedebi bilen, biehtirami bilen aňrybaş şu suratynda az sözler dillerine alýarlar. O çärämem töket bizde näme? Bizde näme ýüregimiz daşdan näde? Biziň-de ýüregimiz etden-dä. Biz-de ynjyýas görseň, biz-de ajanak sözi dilimize alaýas. Ýöne musulman dogan-da ýüzleý işiniň özleri başlaýarlar. 99%-yň özleri başlaýarlar. Bize gezek galsa dogry bizle biehtiram arap ýurt döredip berjek. Ýa enäle kim ştada Töwereň ymam jumanyň biri adyny tutup bermäň musulman doganmyň. Şo o meň adymy tutmady. Ýöne bilýän millet kimiň hakynda kepleýärligini. Bir tory kepleýärler ki millet bu günki mana hem aňlaýarlar kimiň hakynda keplenýärligini. Allap du diýä görseň, özünden Kuran tefsir etýär diýä görseň, ýene bir zat diýä görseň, babajan, siz haçana çenli şeýtip gezjek? Siz kyýamatdan gorkmaly nämi? Siz gabyrdan gorkmaly nämi? Ha, siz ertir kyýamatyň jogap bermekden gorkmaly näme? Keçidir sap-sada menberde barahym şum öz ogdaňyz haly etýärsiňiz, şu bir az sözleri aýdyp şorum il arasynda agdarlyk oklaýarsyňyz. O başda-da aýtdym ha, jenap Dawud Rahman musulman dogan, sen näni aldaýarsyň? Men haçan başdaki musulman doglan botperest diýipdirin? Nirde men moşşek diýipdirin? Heý, diňe birçe muny sen getirip bilýärmiň, getir. Näni siz aldamaly? Onça daýy musulman doganym dykgat ediň öde. Şu musulman doganymyň şu bölek gürrüňde aýtýan gürrüňi ki biz ulamalar agzallyga salyp berelim ýok musulman dogan awwaldan da bar. Milletiň agzallyga düşmekligi ol awwaldan da bar. 47-nji ýyl musulman dogan başlan gürrüň. 50 ýyldan mundan ozal bolan gürrüň. Gelip bu gürrüň meň üstüme oklamak ýok musulman bu bir ulakan bir zulum bi. Bu ulakan bir biinsafi musulman doganlarym. Şulaň özleri sebäp bolýarlar. Watan wada arada gürrüň bar kabul etýäs. Ho sen özüňkini edep-ehtiram bilen aýt, biz-de özümiňkini edep-ehtiram bilen aýdaýly, millet hem gyzabat eder-dä özi. Milletde akyl bar, fehm bar, derk bar, şuur bar, bisowat däl türkmen milleti. Elhamdülillah sowatlydan sowatly adamlar bar. Millet bu gün elhamdülillah nagadar bineşi, derki, agahisi göňe galygly, her bir zady delil bilen soramaklygyny bilýärler, her bir zady hanefi mezhepden soramaklygyny bilýärler, her bir zady her kim öz Kurany öz akylyna görä, hadisi öz oýuna görä tefsir edende Kabul etmelilerin biziň türkmen ilimiz nagadar şuny düşünigli musulman dogan. Sizde gelip öz aýtjak gürrüňi edep ehtiram bilen şuny aýtsaňyz bizde aýtsak nagadar edep ehtiram jaýyna geler hop bütin türkmen ilde özi biler kimiň ýüzüne düşjekdigini. Siz şu form bi ehtiramy etmäň şu form bize töhmet gurmaň şu form az sözleri aýtmaň ta inşallah biz hem mejbur bolmaly siz ýalak musulman doganlarymyza garşy durmaklyga. Heniz hem men siz musulman ulama doganlarymdan haýyşym şi Islegim şu, biz nämäň yzynda? Walla biz nämäň yzynda? Şu pygambaryň täjini geýipdiris. Pygambere meňzeş bolup, başardygymyzda Hudaý pygamberden gürrüň berýäris. Geliň, oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Dürbin-de gerekýä, sowty zat-da gerekýä. Özümiz oturyşaýlyň, özümiz açylyşaýlyň. Ýekan-ýekan barma bolsa, Henefi mezhep boýunça musulman dogan, men kimiň ýanyna barma bolsa, men teýýar, meň muşkilim ýok. Ýogsa-da siz geliň, oturyşaýlyň. Deliliňiz bolsa köke ediň, Henefi mezhep boýunça nämeden fetwa berilýänligini usuly fetwa Henefi mezhebe görä oturyşaýlyň açylyşaýlyň musulman dogan. Agan şu günki gün nagadyrla bada mezhepden fetwa bermäň ugrun bilenak. Nefil namaz okymaklyk jamaat bilen dogry. Kim aýtýa? Ruhul beýan aýtýa. Baba, meger kitaby tefsirden fetwa berilýämi? Kitaby tefsirden fetwa berilenak. Ýa Henefi mezhep boýunça haýsy bir kitapda bir zat gelende şoňa muňa fetwa berilýämi? Nagadar kitaplar bar Hanefi mezhep boýunça Reddul Muhtada Allama Şami rahmetullahi şolar sanap goýupdyr. Ki şular zeif kitaplar, şu kitapdaky bar zatlar küllen gaýry gabyly kabul diýip öbür düzgün düzüpdirler Hanefi mezhebi boýunça musulman dogan. Şu taýdan Allah taala towfik bersin inşallah taala indiki jelehede Allah taala nesip etse ýene şi türkmen il arasynda kim agzalalyga sebäp bolýar men açyklap aýtyp bereýin. Ulamalaryň agzala bolmakyň illeti näme? Sadaja gürrüň kitaba duran akla. Mezhebe duran akla, mezhebe dursaň agzalalyk sen ýok musulman dogan. Şi Henefi mezhep boýunça sen eger dogry biz dursak musulman dogan, agzalalyk ýok. Näme agzalalyk bolmaly? Sen şu tamana görä sakgal näçe bolmaly? Bir tutum bolmaly. Nirde bar? Mezhepde bar. Mezhepden gel gözläýli. Mezhepden aýdaýly, bellije görüň musulman dogan. Aýat näçe gün bolmaly? Bellije görüň. Kitapda ýazgyly dälmi? Aýada näçe bolmaly? Bellije görüň. Hawa. Aýatda zyýapat bermelimi, sadaka bermelimi? Bellije gürrüň musulman dogançylar. Mowludhany Henefi mezhepde ne yaparym? Bellije gürrüň. Zenanaň ýüzi örtmelimi örtmeli dälmi? Bellije gürrüň. Zenana gürrüň berende öňünde perde bolmalymy ýa bolmaly dälmi? Bellije gürrüň. Nire, nirede bellije gürrüň? Mezhebe gelseň bellije gürrüň. Ýa her kim özi biçip özi düzjek bolsa onda ilerkileň gaýrakylaň häkisi her kim özüne delil bar musulman dogan. Her kim özünden Kurandan delil getirýär. Her kim özüne hadysdan delil getirýär. Emma Biz Henefi mezhep boýunça mezhebe görä bolmaly. Mezhebiň dışynda näme fetwa berlen bolsa musulman dogan, şoňa görä bolmaly. Gidiň meň gürrüňlerimi gözläň, haýsy birinde mezhep boýunça men ters keplän bolsam, ýalňyş keplän bolsam, getiriň musulman dogan kökediň, mezhep boýunça sen şu aýdan kepiň ýalňyş, men şo gürrüň ýamaşany size gürrüň bereýin. Aga falan meselede men ýalňyşypdyryn musulman dogan. Şu wagt içinde näsap şeý eden işimde şeý edäm, ýöne gürlämak ki, şu wagt men näçe ýerde ýalňyşdym, Külli älem-jahanyň hakynda bir älem-jahanyň mukabylynda men bir gürrüň berdim. Ýalňyşmyşdyk, o ýalňyşymy boýun aldym da, men ýalňyşypdyryn diýdim-de. Şunda irat bar musulman doganym. Şunda hiç bir irat ýok musulman dogan. Şu taýdan inşallah taala Hanefi mezhep boýunça gözümiň ýowuny alaýly. Soragymyzy şondan soraýly. Haýsy bir zady şondan idäp duraýly. Iki zat etseňiz dogry haka ýetersiň musulman dogan. Birä doga ediň ýa Rabbi Alla menä garaç adam. Menä dogry ylym ýok, dogry bilim ýok. Ýa Alla meni hidaýat et diýip Hudaý Tagaladan diläň. Ikilenjiden-de soraglaryňyzy Hanefi mezhepden soraň. Mezhep boýunça soraň. Ýa Behawetdin diýip çagyrmalymy? Çagyrmalymy? Jenap Dawud Ahun Rahman çagyrmaly diýýär. Mezhepde şuňa näme diýipdir? Özüňizden biçip, özüňizden düzmäň. Mezhepde şuňa näme diýipdirler? Fetwa beripdirlermi? Getiriň kökedi musulman dogan. Allah Tagalany çagyryp dogan kabul etdirme bolsa, biz-de şoňa indi musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.